Aslı jelep, danını jelep, üstünden pul yağdırsaňa meder jelepçiligini, pulu bolsa da meder, pulu bolmasa da meder. Sebäbi ganyna wa daň, zannyna wa. Zanny jelep saklap bolmaýa. Neçe pulun içinde ýaşat sen şonu üstünden gömde. Eğer üstünden güýüp dursan ýene jelepçiligini eder. Sebäbi ganyna, dannyna barom. Zannyna bolmadyk, eğer bolmaýsyn. Käbirleriň pikiri dul aýarlar künti diýip pikir eder. Dul eğer ýok, öýde eğer ýok, götde kär ýok diýip bir nakal bada. Ýöne aslynda serede otursaň, zannyna bolmasa da eğer bolmasa şo künçilik edenok. Zannyna bolan eğerli heleyler eğersizden beter künçilik edýär. Könülemizde bir söz bardyr. Eğerli heley eğersiz heleyden tek sorapdyr diýe. Oňa näme diýjek? Ana bak öňküden gelýän sözler. Eğersizden beter how häzirki eğerliler. Men bir zat diýsem gaharyňyz diýerler. Bu eğerliň derdinden ýaňa biz eğersizlere sik kalmady. Ýok häzir hiç dadymyz. Ne oýnaşymyz, ne sevgilimiz, ne gidip görüşdüğümüz, ne bir gürleşdüğümüz, ne ba gürleşýänim, ba Amerikada bilýänsiňiz. Ara uzak. Onam da ordan tapdym janyny. Şona mäder tehel orta aljak bolup durlar. Tehel seni meni etsem, şonu bilýärler, şoňla seni meni edenimi. Resk ödülüne barıp ýatýarlar. Nomer ýatpatan gancı kaýsy mis näme? Mis hiç kimin kimso? Mis hiç kimin kimin näme so jelep diýär. Widana tuot toýan olat oýnap oturýar. Mis hiç kimmi? Şolay ýan bolgun bir kuni ýarsa öwüşdükün barıp ödülüne nomeryna çenni ýazyp olamaýdypdyr sen gelýän bäk nomer zat ýazýan ol mereginden çekinen wagt diýdi. Kim ol çekinip diýdi. Hani çekinmeýän adam gel sene garşyma. Men görünýärine gatça. Biriniň ýaýyna oturan bolsa men girsem gaçyp gidýär. Gorkmaýan adam çyka garşyma. Çatanyň aýraýyn gancık. Menki diýen menki bolmaly, men zadym. Men paýlaşmaýan zadymy. Şu eğer menkimiz oynaş menkimi menki. Men paýlaşmaýan çatanyňyz aýyr çatanyňyzy. Kellet işlenok. On hasabyny men ulanýan, on hasabyna islam wat men on hasabyna girýän. Kod men elimde, men islam wat men on hasabyna girip men okaw atýar. Kimiň näme ýazyp, kimiň näme diýänni. Inniki ýazjaklar sizde tapak bolsun. Men ona girip okayan, hemme dadym görýän. Po dedenin iyidi ne diýän? Kimiň götü giýýän wataşyn po dedin ana iyidi etdirjek bolsaň. Nikahlym ýa diýär. Nikahlym ýa ay dogan men Türkiýede ol Amerikada niýe nikah gydiraly. Nikah gydyrary bizle näme bir ýerimize ýetip durmy? Ol Amerikada men Türkiýede näme der jowat nikah gydyryp. Wagt saga diýerse gydyrsy. Pona töýşdüňem nikah gerekmi käýe? Ha? Telefonda töýşdüňem nikah bolmalymy kä? Agaşan malardan sorak görel telefonda töýşdüňem nikah gerekmi kä gydyrmalymy kä? Eger haram bolsa bolsa gydyraýyn men telefonda töýşýänim üçin. Facebook günä bolsa emodan töýşeýin. Haýsy halal bolsa aýdyň. Haýsyndan töýşdüň halal. Abla çok güzelsin diye teşekkür ederim. Selam go abla go valla dönüm. Kalhodaşlar Körpece magazin yürüyemi. Ne il magazina? Gerçekten geçen olup bolyam emmekşi. Bıçağın eceti kötüde tiktirip görünsem görgülü. Ay sen geçen yara bol meyara katayıra sen geçen. O kötü maşinda attıp durun o sen geçen günü. Heh disen medip geçen keşter olan tapar ommolup dura sen geçen. O sen geçen bol meya bağlam. Reklam ediyana. Kalhodaş. Şoňa diýen bilýän. Her ýerde atlar ýazýan. Buda adama hapa atlar ýazmaňda. Degme. Bular niýe türmeden çykan adamlar, ho agsam blokdan çykan adamlar bular. Näçe wagtlar türmede ýatyp agsam blokdan çykan adamlar bular. Telefondan narx näçe bolly? Telefonna indirimli balam. Zıvay oranın yanakta gün yarp vakası. Zıvay oranında bir manat olsa telefonna nemede 5 manat neme yarsa 50 tenge. Telefonna söýüşden nemeli balam indirimli. Merhaba nasılsın? İyiyim salam. Bir osursana dogan ne? Gelen noktasım at balam. Häzir gelsin ayt.
Bergeyim olsun sana. Oturup verecek balam. Geldi nedir? Yatan ok mu? Yok balam ben işe başlamala yatamam. Siz ne için jeli? Kimin jeli balam ben? Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Samtık adamlar var. Şeyler, sözleri neme gerek. İşte öldün. Her kim öldün yakışanı yapıyordu. Salam govu. Öldün akıllı sarap. Yadiyan dağıtlarını hapa anarına dağıt yoktur denedi elinde şeyle adamlar govuyu kaytan. Tabi canım onu bilmeyeler de. Oturayın da. Duray da gelmesen hemen deyin. Dur da gelsin oturacak. Meryem ol sen türmöde mi? Balam türmöde. Türmöde oğlum son nemede. Bu ulları bilen aram govolan son TikTok'ta da maç berman ayretin komnasat berdiler de. Yani pizde tur yani nimet mele. Kalhodlaşlar yeke sinle yürükte yaşayan davanım sağlıkça var. Meryem kemen seni söyleyeyim. Thank you balam salam. Gülüp öldüm diye. Gülmek ömürden nur balam. Zıttımız berekene ho. Zıttımız berekene. Açar doğru ya da aydan ben o kapıran ok diyorlar. Saçıp berayda diye. Sen beni söyleyen mi? Yaman söyleyen, ürüp var yani. Parmakla diye. Bol mesele der hedir. Parmağım yok geleyin. Türk'te mi diyen? Türk'te balam Türk'te. Meryem Pamudor bağımı bağalam. Zorası Gülcemal Han'da bun. Hava. Türkmenistan'da ne edip gezecek? Türkmenistan'da ne edip gezecek? Ay sen celeveceksin gezip böyle menem gederine ne mi? Sen geçen o van arkasına tiktirip gezip verim olsa bana menem gederine ne mi gezme? Kovu 2000. yıl mı sen? 2000. yıl valam ben. Ece salam diye baba bıçağın açan doğurup sandık kak. Yine bir ece dik geldi. Sonra artık aytalar bir gidip oturuyorlar ve taş ettim. Ağır ya dillerim ya da okuyuşuna okumasam ya gidip oturuyorlar. Ben ecem yok da yok oldu. Son üçüncü de ece diyen. Mekan cennet olsun. Atası belli değil mi ya? Yok o atası ne evveller ya da gülüp edilettim. Boş mu bugün ne? Bugün boş ay bağlam klient yok. Gelecek mi? Gelecek mi bugün? Barın zuğunna yani dün bağdırın. Biz de klient olay yaman işledik ay dünlara. Vay ödünüz şeyle dağıtları yazmak için efire geliyeniz hapa yazmak neme gerek değişip yadışı verin de değişip yadışı da olmaya o. Neyse diye Allah nur kapağı gel valla bakan da alaşak da gel. Yöne şöyle bir dağıtla da önünden aydayın neyeceksin tek çektik gelip çekilik gidiyenler köptür senin söylen bir yeri olay mı? Gücün yetset kersin bağlan olmasa ödün edip gidersin. Gücün alakan yine ala edip koyuver. Osluğuna dericen boknum saklayabilmersin. Şu yorla barayken metro varyancan pırt edip geçin götün büdümeğine yerin. Büdümeği var ya büdümeğini niye geldin? Gel hani kapa.